Ama ilunun içinde bir cavan oğlan öyleniye. Takriben şu zamanla her öyleniyenin de başında şu hal olmasa yine 5 yıl içiliği olacak da. Şayet de bulunmadın şu hal içiliği. Oğlan fakir, öylenen oğlan müdam arada da. Ve anası diye başka yerde yaşayılıyor. Enesi gitsin men radide diye. Ne etmen işte da. Ve anası diye ben enen kefini götürüp bilmeyen diye. Ben sen yüreğim hovluk gibi öyle diye. Dark gelmen diye. Aşarmayan diye. Yoksa men ayrışacak ya men nam edecek deyip bir adaları ver oti. Enesi ağlap tu gitsin men radide diye. Aya gelin menen gelin bir erkek adam mı da arada şoň diýen anasy bilen erkek adamyň enesi şulan arasynda sele-i rahm diýen mana barmy? Awvel biz şunu bilmeli. Gelin men gaýnanyň arasynda mowzu sele-i rahm ýok. O sele-i rahm bolar, rahm daram bolar biri-birine. O bende başga benden gyýdy, o bende başga benden gyýdy. Muňa sele-i rahm diýilmi? Hop näme galy? Bir jada galy. İkram, siýlyk galy. Siýlygy ki Peygamberimiz öz garyndaşyna edýänmiş. Guda tarafa ýaýan aýallygyny süýt aýallygyny Hazreti Şima sele-i rahmyň içinde dän ahim. Emma Peygamberimiz ona hormat goýuşyny özde bir taýda şeýle. Awwal gaýnanyň wezifesi gelinne siýlyk etmeli. Şoňa siýlyk edip bir nowy edep terbiýe tawazun saklamaly. We gelinne öz gaýnanysyna hormat siýlyk etmeli. Aha minni bolmaýa da näme diýinýär jowan olan? Men açygyrak gurrun ödeýli. Pakir arada du haýsym diýenne çemena awara aldyrak kesip oglan. Erkoglanyň wezifesi ştada. O taýdana gitmeliler. Başarsa öz başyna aşöýüni aşpazkanyň öz başyna etmeli. Enesine aýtmaly, ene gowurşmaýaňyz dämi? Biri-biriňde düşman bir bolmaň diýmeli. Biri-biriňiň gülmesine we zindigisine girişmeň, dehalet etmeň diýmeli. Ene de öz başyna şu öýüň içinde gelin öz başyna bolmaly. İň ahyrky şu mahal ilüniň içinde ahun molly din we ýaşulyň berýän hak jogaby şey. Onu maşa näme etmeli? Göçükse ene agla uty gitsen gelme diye. Men balam diye ulartdym diye. Şu öýde bolmaly. Ene aza vermeler, wen anasyndan çyryym, wen anasy ärine aza vermeler, enesinden çyryym. İkisi de oğlunun halini derk etmeli. Erkadıma rahm etmeli. Aradaki oğluna, öz oğluna rahm etmeli. Ene, zinanı öz eğerine rahm etmeli. Bir yüreğe uymeli. Şu da adam ahim, şu da insan ahim. İki olup içini yemeller ki onu ağlam salıp arada koyup. Huday razı olmalı ki bundan. Hudayın hoşu gelmeli ki. O pahir nam etsin men aldırap titrak kesip. Gitse de oğat gitmeye de oğat var. Şu öyle olmalı. Hemen zindigisini cüda etmeli. Oğluna hamana terbiyet versin ene ata. Zen anasına belli etmeyeni. Gelinine belli etmeyeni. Oğlunu emel. Olur terbiyet vermeli. Gelmeke. Örmeke. Toy etmeke terbiyet vermeli. Şidre olar diýmeli. İl bunu gözde diýmeli. Şidre bolsa diýmeli. He ora mekan molla bir erkek adam ya gaýratly jowly zen anaň sakla diýmeli. Bir de agram salma diýmeli. Odol ene ataň wezifesi terbiyet vermeli. We odol ene ataň wezifesi gyzyna terbiyet vermeli. Gyzym bar ýaňdam öýe abreyde saklajak bol, imanna saklajak bol, mehabbet edip erkan saklajak bol diýmeli. Hudaý kuwat bersin bir torhany wada. Gelin bar ýa dargadyň ip bar ýa-da şu öýe. Näme dip musulmançylyk diýip bolmaly atmış. Bir en ata terbiyet bermeli ki bermeli. Ya gaýnany gözde şufa gelin gelse şu etini ýeýin aza berenli wati. İki tarapda kane wala. On pakir oğlan arada yaşaçyk jowan oğlan gözünden yaşa kuwati. Besnäm bolly olan arasynda sele-i rahm diýen da muhim däl. Olan sele-i rahm diýilmi? Gelin men gaýnanyň arasynda siýlyk etsele o belli zat sogaby. O siýlyk etmeye düşman bolmasynlar. Oğlanyna şu öýde aşo öz başyna, otagy öz başyna, ola da aşo öz başyna, otagy öz başyna. Tamam mı? Gelin oğlan enan ýanyna baranda wen anasy aza berse zalimdir. Ne baryan, ne kan oturdun, ne bir zatın, zalim bolar den ana beyt her ne diýip bermeliler. Ya özün anasynyň ýanyna oturandan ene ediyet berjek bolsa bir de zalim bolar ene. İkisi de görünüp duranlar ýöne hemmesi jedellikden bija Hudaý peýgamberiyatdan çykarmazan bolýar.